Dädem pahirin ihlasy di, madam oğlum wagtymyzda atak-patak ahullara akidenne seni hem qari etjek hem ahul etjek diýerdi. Ýoksa dädem ahul bolla därla. Ýöne madam aýdardy seni hem qari etjek hem ahul etjek diýip. Omşu dädem pahirin ihlasy hükmän şodur inşallah. Öýde yetim adam bolansaň elbette balygy bolandan sonam yetim diýilmi ýa? Onda da ene dädesine görmedik, ejesini görmedik hesapda. Şi saltan mäda ul hiwodan okak gelen taksiriň hüjresine men getirdi. Şonda da getiren naýtdy men oglum hem ahun etjek hem qari etjek. Bitadi ýoksa qarçylyk okulmaýar. Bitadi ulumy dini mollaçylyk okumy. Ýöne damyllam haji berdi ahunjan sana bir Kur'an ýat tutup görjek mollaçylygyň gapdalyndan diýdi. 3-nji paradan ýat tutturdy. Deslapdan ýat tutturdy. Ay deslap hem mekş batym ýat tutýardy. Sen zeynim imtihan etjek diýdi. Şonda 12 ýaşdadım. 3-nji paran bir sefe ýat tutamda, indi sen 24-nji paran deslap sefesini ýat tutdy. Dawa. Görjek diýdi çotalardan 11 ýaşymdadım 12'a girdim. 24-nji paran deslap sefesini hem şondan Kur'an-ı Kerim'i hem muhtaser mollaçylyk ders alardım, hem Kur'an-ı Kerim'i täwil bererdim. Muhtaser tamam boldy, Şerhül Vukaya başlamaly bolanda Kur'an-ı Kerim'de ýatdan tamam boldy. 15 ýaşa täze giren wagtymdy. 2 ýyl ýarymda Kur'an-ı Kerim'i 15 ýaşda da balyga bolupdym. We şo ýylda amam bolup tarawihda hatm okuydum. Şo ýyl hatmy 3 nefer bolup okuydum. Deslaq ýyly. Ondan meýlep 10 ýyl Allah koklady ýeka jözümizde okuyduk. 10 ýyllap günü bir para arada imam bolardy. Şu wagtda 10 ýyl boldy jemy. Ýok bu mahal 20 ýyl bolup bar. 35 ýaşdymyzda bolsa 15 ýaşdan 20 ýylla boldy. 10 ýylla bilira okuýdyk. Hem o 10 bir ýylda 3 nefer bolup okuýdyk deslap ýylymydy. Ýene 10 ýyl bäri 2 nefer bolup okuýýas. Şu her ýyl Ramazanda hatmy günü bir para okuýýasa Mekke Medine kiýaly. Kadir gecede kutarýas. 20 näşir bäri. Hawa şeýle elhamdülillah. 15 ýaşymyzdan bäri onu okap bäs. Ustadymyz hem ösetdiýärdi Hedret Omar'ın hatmy ýaly okuysak diýip. Hedret Omar günü bir para okutýarmışdy.